Alo. Alo, o brato. İsteyen bu blogger bolacak bolyan näme iş etmemey. Blogger bolacak bolsaň wara TikTok kelläg emel bolarsyň. Alo. Ay dost, TikTok'a kelläg eýlendir indi. Indi passiýan ulgamda bolmasaň bolmaýar. Ulgamyňa bakysna gelnendir ulgamda bolýansa. Indi video çekip gordy o. Ay dost, video çekilendir indi. TikTokerlar yamanla bağışlara sev. Şeysem giyeceğim yöreye bolmasa yöreme ya. TikTok'dan girer yani olma. Ay, masana ay uf. Bloggerlar reklam edýän bark görsen derek ýok da. Ay. Aytma bana. Kim ediýän? Akırat bir wagt. Bot bolgusyz Şomşu. O tut burnu tut. Batım edip görýän hiç peýda eden hala. Onu efir açtı batıl etmir. PK et o. Bakkel. Bana diýän. Sana diýän. Näme diýän onu? Batıl PK. Başladı. Näme diýän o? Alo. Ay batıl ipleýär sandyk o. Yüzüme like başkalar değil mi? Basyalar dost basyalar. Yüzüme basyalar da. Boldu da. Efirinde ne talk ýok başga baklarda öwretsene. İllere baka dew ya bolmasa senin bir açık döwüp göray ho. Näme diýsen ki? Rahat dövdük. Ne onu söylüyor? Ne onu söylüyor? Ne onu söylüyor?